Yurdumyň çar künçüne bolşaly köklerini gadymyetiň çuňluklaryndan alqaýdýan milli mirasymyzy, halkymyzyň amaly haşamty neçilik däp desurlaryny içgin öwrenmäge kimde ajaýyp zamanamyzda täzeçe rowuşda şohlanyrmekde, ila tarapyna giňden wagt etmekde diýärmiziň Lewap welaýatyna da netijeli ýeşer anyp barlyap. Şonuň bilen birlikde köýdegärçilik sungatyny öwrenmek we ösürmek babata hususy telekeçileme tarapyndan gadymyetden gelýän köýdegärçilik sungaty bilen zamanamyzyň bede wagtly ösüşleriniň ajaýyp tadlaşygyny emele getirýän önümçülüklerim ýoly goýulýar. Taýýarlanýan göze gelýärlik hemde owadan we täsin keramika önümleri öndürýän Türkmenawat şäherindäki telekeçi köýdegärin maşgalatyna anyp barylýan ýeşerim öwge münasipdir. Bu ýerde ila tarapyndan gün saýyn uly eslige eýe bolýan bede keramika önümleriniň önümçüligi giňden ýoly goýulan. Hususy telekeçi tarapyndan raýatlamyň hemde edara kärhananyň sargatlary esasyna toýundan ýasalan önümlüň bede aýratynlyklaryna, renkleriniň saýlanyp alnyşyna, hil ölçeglerine aýratyn ähmiýet berilýär. Matmuly Pragynyň dolun günüň 3 ýylynyň hormatyna ýurdumyzda eglan edilen Pehmin paýhas umman Matmuly Pragy ýylynda ata-babalarymyzdan gelýän köýdegärçilik sungatyny ösürmek, ýaş nesillere ýetirmek boýunça telekeçi köýdegär tarapyndan anyp barylýan ýeşer çoňur many mazmuny eýe bolup terbiýetçilik ähmiýeti bilen tapawutlanýar. Bu ýerde halipa şägirdlik ýoly dowam etdirilip, ýaş nesle watançylyk, gözellük, zähmet terbiýesini bermekde ýaşyryň hünär enliklerini el almagynda göwnüjä ýeşeri ýoly goýulanýar. Saat köýdegär hemde onuň başgaly agzalary gadymyetden biziň döwürlemizde ýetirilen milli mirasymyzy etişgin öwrenmekde, geljek nesillerimize ýetirmekde döwletimiz tarapyndan döredilýän giň mümkinçilikler üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman terdarymyza hoşallyk sözlerini aýdýarlar.